Urşu kino diýdiler, on soň gara gyndyk geläýdik bilen. Şo gaýgaty muallimim ha o Ha, şoňa atnak ýöre, tuwlemy. Gaýaty Watabaýew. Ol meň üçin sportsmenler, aktyor. Roliklerden gelen netijem şu. Kino senaryosu ýazylyp ýörkä men öýlenjek bolup berdim. Kino indi düşürilip başlany men öýlendim. Kino çykýa diýleni men birinji oglum boldy. Montajy täze neçeklerine ikinji oglum boldy. Ha, ondan men Batyr netip oglum sünnet toýundan men toýumdy görkezip aýnam diýdim. Sportsmen ýigitlerimde sportumda ösdürmek. Sport bilen zaymat etsen beden taýdan sagdyn bolýan. Öz gyýjeksiniň başga bir oglan bilen söýüşmegi, öz namusçan ýigitiň rolyny berdiler. Antaýdystan. Men begenýän zadym Kinoga da anajygam goşan özüm begenýän. Впервые вообще у нас в Туркменистане такое событие. Ençeme ýollara geçdik. Belki gowy bolar diýip umyt edýän. Şu pakaza gelenlere köp sawolny aýdýan, sununy işgärlen köp geldi. Hem okuwda da, hem turganlaşykda da maksadyna ýetip bolýan bu arada mani berýär şu filmde. Hakykatdan hem şu wagt mümkinçiliklerden peýdalanyp bilseň, şeýle bir gowy döwür dost. Kino çykarna da dogry garaşdyrym. Kino gowy. Maňa hasam gol täsir etdi. öwrendiňmi käbir priýomlary? Awa. Görkeziljek şu wagt gadarmy sünne. Gadyr gel. Filmi döretmek nukdaý nazaryndan seredende kämillige umtylyş bar. Güldüm, ağladım, garaşdym. Şeýle bolar diýip garaşýan zatlardan ütgoşurak wagtlar gördüm. O oynatdylar oglana tuwlemy. Sportsmenlere şeý dip oynatdyryp oňaranmalsa, bu bir uly bir üstünlük. Batyrjan gutlaýat. Hiç garaşmadyk kadrlary gördük. Профессионально, красиво, манýly. Rejissura, dramaturgiýa, operator, aktyorlar. Beşlik. Kino hakda ilki bilen aýsam adyny haladym. Kämillige ýol. Garaz hemmämiz kämillige tarap. Kämilim ýol tarap bu ýol bilen ýa-da durdy öýüne gaýdy. Ha boldurdy. Men pikirimçe hiç de diýmek gerekkä. Halk köpçüliginiň şunu gyzgyn garşy alşyndan eýem mälim öz-özünden Esbiter mümkin bolsa. Süleyman Uşak, Süleyman, Esbiter. Yok bana Esbiter diýip çağırmanmy? Kızlar bits bol. Yok gel. Ilki bilen oglanlardan, aktyorlardan gorkýan menäni. Şoň üçin erbet diýerem, öldür görýärmi? Yok görmediler. Görmese onu aýdaýyn. Gülýäli gowy däl kino. Yo, oýun edýän gowy bolupdyr kino gowy, hem sujetam gowy, yerine ýetirilsem o. Kino üçin gözüňe de gelmedi meň sesim. Diýän atlaň diýäni? Dönük. Yok, tanamadym. Doğrumadan kinonu görüp özüm çösüm gelip gitdi. Ana size de sağ olun geleňiz üçin elbetde indiki batyr düşürjek kinolaryny siz görmek isleýäs. Batyr kinoda görmek isleýän seni, meni. Indiki kinoda görüp bolarmy? Mümkin fevraldan. Şunu İngiliz diline ýazylmasa da şana titrede İngiliz diline ýazyp biziň halkara taekwondo federatsiýamyzyň geltiklerden ondan tutuş dünýä boýunça şunu O pikir. ýaýratmak barda da men haýyşdym eger mümkinçilik bolsa türkmen ulan gaýlaryny tanajak, men türkmensany tanajak. Şo wagtyň özünde de taekwondo sunuwatyny tanajak. Gyzykly we has beýik kinolar düşürmeklik netibesin biziň halkymyza. Batyra näme? Maňa köprak kino düşürsin. Gutdawasyn. Kämillige barýan ýolla büdüremän üstünlüge ýetmegi arzu edýän. Bulardan şu filmiň ikinjisine garaşýan.